Salam dostlar, köpüňizde bilýänsiňiz, şu Alyonka şokolady. Ýöne bilýärdiňizmi, 2000-nji ýyl şu şokoladyň daşynda gyýjagaş ulydan bolandan soň Krasny Oktyabr konditor fabriginden 5 million rubl isik talap etdi tölemeklerini. Şunça ýyllar men suratymy ruhsatnamasy ulananyňyz üçin diýip tölendirler ötýänizmi? Gelin şuň şu arada gurrun edelim. 60-njy ýyllar SSR правительство tarapyndan hemme kişä el ýeterli bolan şokolad oýlap tapmaly programa düzülýär. Şunlukda da fabrikalaryň içinde Krasny Oktyabr'yň öndürer şokolady kabul edilýär. 64-nji ýyl indi köpçülüge çykarylyp başlanýar. Alyonka adyny ýerden gelip çykýar, kosmonavt Zenan Valentina Tereshkowaň gyýdynyň adyna bagyşlanyp çykarylýar. Ýöne şokoladyň daşy nähil suratda bolmaly, şoň üstünde kän kösenýärler. İlki hudojnik Vasnitsowaň Alyonushka adly kartinkasy bar, ady belli. Şonu geçirjek bolýarlar. Ýöne onuň göwnümeýärler. Näme üçin? O taýdaky gyýjagaş örän kamgynny ýerler. Ikinciden hem ayak yalanaç. Soňra köp eglenmälimin üstünde diýip, her bayramçylykda şoňa görä surat bilen çykarýarlar. Meselem täze ýyla bagyşlanyp bir gap bilen çykýar, 8-nji martda şoňa görä çykýar. Iň soňunda da Aleksandr Girnas adly fotograf suratkeş öz 8 aýlyjak gyýjagadyň surata düşürýär. O surat hem gazetede çykýar, jurnala çykýar. Şunlukda da şo suraty görýärdi, şuň üstüne galýarlar. Ýöne näme etýärler? Göni şo gyýjagyň suratyny muňa kopya eden oklarda täzeden çekýärler. Gözüniň reňkini ütkötýärler, ýüz keşbini çalyjy ütkötýärler. Şeýdi ben Alyonka şokoladyň daşynda şu surat hemişelik galýar. Indi häl aýtdyma, şu jagaş gyýy Yelena Girnas 2000-nji ýyl suw düşsü bilen 5 million rubl talap etdi. Ýöne tölemeýärler dostlar. Näme üçin? 2 ýyllap suw gitdi we näme karara gelýärler? Biz siziň suratyňyzy gönümel alyp çap etmedik. Biz täzeden çekdik. Gözüniň reňkini ütgän üçin, ýüz keşbi ütgän üçin ol awtorsky prawy bozmak bolanok. Düýbünden başga surat diýip kabul etýärler. Şeýdibem hiç şeýli pul tölenoklar. Näl görýäňiz? Ýöne ullukan fabrigiň ýanyna, şular ýaly önümçülügiň ýanyna 5 million rubl kän pulam däl. Indi siz pikiriňiz aýdyň dostlar. Töleseler gowy bolardymy? Ýa-da dogry edipdirler, biznes bolýar. Tölemeler diýip karara gelýänizmi? Şeýlerak dostlar, men aýtjak bolýanlarym döwür ütkäp dur, käbir edilen işler sen özüňe bir manadan getirmän biler. Ýöne başga bir ýerni milioner etmek ahmal. Şoň üçin şu zatlary ýuridisk taýdan özüňiz düşünseňiz gowy bolarmy kadiýan? Meselem, düzen goşguýuňyz, bir ýerik takan adyňyz, ýa şular ýaly suratyňyz uly oýunlara girip bir uly işlere sep bolup gitmek ahmal. Ýöne şol başdan saňa tölenmeli diýip ýazylmadyk bolsa, sen soň näçe ökünäý, näçe şular ýaly suw üstünden çykjak bol, peýdasy ýok. Indi bolýan dostlar, gijek oýun. Häzir men bir kinodan sözlem aýtjak. Şol haýsy filmdenligini bilseňiz, size bir tort sowgat bar. Altyn açar konditor toplumlaryndan bir tort sowgat berjek. Kim öňürtü kommentariýada bellese. Men jogap beren. Nirden almaly? Haýtyndan almaly. Sebe Aşgabatda 5 tane altyn açaryň kafesi bar. Serediňizmi? Filmden sözlem. Abyrdan men söýgüými, toýdan soň sataşdam näme? Gözlemeseň sataşmarsyň. Haýsy filmden? Emmäňde garaşýar, janyňyz sag bolsun.